Dünyada koronavirus howpy giňden ýaýraýan mahaly ýurtdan gowuşýan maglumatlara görä, Awganystanyň daşary ähli goňşy döwletleri bilen gowry ýer serhetlerini ýapyk saklaýan Türkmenistan taryhda iň agyr adyk gytçylygyny başdan geçirýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurt içinden habar berýär. Türkmenbaşy we Balkanawa şäherlerinde hemde Serdar etrawyny adyk harytlary ençeme esse gymmatlady. Kenar bazaryna 21 martda 1 kilogram kartoşka 30 manada, 1 litr aleyna ýagy 55 manada, soğun 20 manada, 1,5 litrlik arasalanmadyk paýta ýagy 45 manada çykdy. Ähli adyk harytlaryň bahalary gymmatlady diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy anonim şertde ýurt içinden habar berýär. Türkmenistan ýanwaryň aýagyndan bäri Özbegistan bilen fevralyň 3-nji 10 günlüğiniň başlaryna bäri Eýran bilen serhet geçirgilerini ýapyk saklaýar. Mundan ozal koronawirusyň Türkmenistana aralaşmagynyň öňüni almak çäreleriniň çägini fevralyň soňky hepdesinde ýapylan Türkmenistan bilen Awganystan aradaky serhet geçirgisi Awgan media serişçileriniň habar bermegine görä 15-nji martda gaýtadan açyldy. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysynyň soňky maglumatlaryna görä hukuk goraýjy edaralaryň işgärleri mejburi çäreleri bilen gymmatçylygyň öňüne geçip bilmeýär. Ýatlasak Türkmen-Iran terhidi ýapylandan soň Türkmenistanyň dürli regionlaryna kartoşka, soğun ýaly bakça önümleriniň bir wada gymmatlamagy bilen polisiýa işgärleri bazarlarda ýemy önümleriniň bahalaryny mejburi aşağı çekip arzanlatmaga tynyşypdy. 27-nji we 28-nji fevral günleri ondan ozal Aşgabatyň bazarlaryna 5-6 manatdan satylan kartoşka 8-14 manat aralygyna bahalanyp başlandan soň martyň başyna polisiýa işgärleri ýurduň bazarlaryna bahalara gödäwçiligi güýçlendirdi. Şeýle-de martyň başyna Aşgabatdaky teke bazaryna hemde Gülistan bazaryna döwlet dukanlaryna 1 kilogram 6 manatdan hilipet kartoşkalar peýda boldy. 2-nji martdan başlap Balkanawadyň bazarlaryna polisiýa işgärleri satyjylardan kartoşkanyň 1 kilogramyny 5 manatdan, soğuny 3 manatdan satmagy mejburi talap edip başlady. Ýöne habarçymyz mejburi talaplaryň ýygyany Balkanawadyň gök bakça önümleri satylýan bazarlaryna satyjylar arzan bahalary düşeginsiz hasaplan soň şäherde bu harytlaryň gara bazarynyň dörenligini, gelin töwdada kartoşkanyň we soğunyň degişlilikde 20 manat we 15 manatdan satylanlygyny habar beripdi. Hukuk goraýjylar gymmatçylyga gödäwçilik edip başarmaýar, harytlar gytalýar, gymmatlaýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurdun Günwatar regionundan 22-nji martda ýetiren soňky habaryny aýtdy. Onuň sözlerine görä ýüze çykan gymmatçylygyň fonuny adamlar ätiýaç azyk satyn alyp goýmaga synanşýar. Etraplaryň arasyna gatnawlar çäklendirildi. 50 kilogramlyk un 1000 manada çykdy. Çörek mesele diýip habarçymyz Balkan welaýatynyň habar berýär. Türkmenistanda häkimetler koronawirusyň ýaýramagynyň öňüni almak synanşyklary bilen baglykda 20-nji martdan başlap raýatlaryň welaýatary hereketini çäklendirdi. Şonda habarçymyz welaýatlaryň arasyna çäklendirilen hereketiň Balkan, Lewap we Daşawut welaýatlaryna etraplaryň arasyna da güýji girdilenligini habar beripdi. Daşardan azyk we maliýe kömegi gelmese Türkmenistan virus krizisine durnuklu däl diýip habarçymyz ençeme ýerli ýaşaýjynyň aladalaryny beýan etdi. Halk gowluk bolmagyny umyd edýär. Öňümüzdäki hepde resmiýlerin keselçiligi resmi habar bermegine garaşlýar diýip anonim şertde maglumat beren habarçymyz aýtdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan ençeme Balkanly ýaşaýjy soňky gytçylygyň Türkmenistanyň taryhyna ozal görülmänligini aýdýar. Türkiýede ýatama arakdan zäherlenip ölen türkmenistanlylaryň sany 38-e ýetdi diýip Azatlyk radiosynyň Istanbuldaky çeşmesi habar berýär. Bu ağırlykda resmi Aşgabat bu ýagdaý barada dymyp merhumlaryň jesetlerini hem kabul etmekden ýüzürýär. Geçen hepde Istanbulda koronavirusdan gorunmak üçin ýatama arak içip 10 türkmenistanlynyň zäherlenip ölendigi, başga da 30 gulaýynyň keselhana ýerleşdirilendigi barada hem Azatlyk radiosynyň çeşmeleri hem de Türk habar serişçileri maglumat beripdiler. Azatlyk radiosynyň bu ýagdaýlary ýakyndan izarlayan Istanbuldaky çeşmesiniň 23-nji martda habar bermegine görä, ölen türkmenistanlylaryň sany eýýäm 38-e ýetipdir. Türkmenistanyň kronikasy neşer hem 21-nji martda öz çeşmelerine salgylanyp Istanbulda ýok bolan türkmenistanlylaryň sanynyň 37-e ýetendigini habar berdi. Neşergi maglumatyna görä 13-nji martdan bäri agyr zäherlenme bilen 61 adam keselhana ýerleşdirilipdir. Zäherlenenleriň 24-si häzir Istanbul'un hastahanalaryndaki reanimasiýa bölümlerinde saklanyp, olaryň käbiriniň komada, ýagny huşsuz ýagdaýda ýatandygy bellenilýär.
Bu pajygaly ýagdaý barada resmi türkmen wekillerinden hiç gili maglumat almak başartmaýar. Türkmenistanyň Istanbuldaky konsulhanasynyň telefon, şol sanda gysgly ýagdaýlar üçin diýip görkezelen belgileriniň hiç biri jogap bermeýär. Şol bir wagtda Türkmenistanyň daşary ýurtda helak bolan raýatlarynyň jesetlerini kabul etmekden ýüze urýandygy bellenilýär. Istanbuldaky türkmen konsulhanasy Aşgabatyn bu barada görkezmäniň ýokdugyny aýdypdyr. Resmi türkmen wekillerinden telefon arkaly bu barada kommentari almak başartmady. Azatlyk radiosynyň çeşmesi türkmen häkimetlerinden umydyn üzen adamlaryň merhumlaryny eýýäm Istanbulyň gonumçylyklarynda jaýlap başlandyklaryny aýdýar. Täze koronavirusun dünýä ýaýramak bilen bagly Hytaýdaky okuwlaryny taşlap, Türkmenistana dolanyp gelen türkmen studentleri ýurtda internetiň hiliniň pesliginden şikaýet edýärler. Azatlyk radiosynyň Ahal welaýatynyň habarçysy bilen gizlilik şertine söhbetdeş olan studentleriň ençemesi internetiň tizligi pesligi sebäpli online sapaklary alyp bilmeýändiklerini we munyň diplomlaryny almakda uly kynçylyk döredip biljekdigini aýtdylar. Ketelçilik sebäpli Hytaýdan izine gelen Akbuğday, Maltumulu, Gäbers, ýaşlyk we äne ýaly şäherdir etraplaryň ýaşlary internetiň tizliginiň pesligi sebäpli online sapaklara gatnaşyp ýa-da sapaklary alyp bilmeýärler. Hususan da Gäbersde we ýaşlykda internet juda pez. Hatda 3G hem ähli ýerde ýok. Ol bolanda da internetiň tizligi sapaklara gatnaşmaga ýetmeýär. Online okuw bolan soň Hytaý tarapy oňa da kötýär. Olar tarapdan mesele ýok. Emma altyn asyryň interneti virus degene meňdeýär. İşleşiniň uğru ýok diýip gizlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy aýtdy. Onuň sözüne görä studentler şu bökdönçlükler sebäpli okuwlarynda problemanyň döräp başlandygyny aýdyp, eger bu ýagdaý şeýle dowam etse, onda diplomlaryny alyp bilmezliginiň gaty ähtimaldygyny belleýärler. Häzir Hytaýdan gelen studentler aladaly ýagdaýda bolup, olar näme etjeklerini bilmeýärler diýip habarçy aýtdy. Şol bir wagtda studentler uly şäherlerde internetiň tizliginiň birneme ganymatdygyny ýöne her gün bu ýerdäki internet kafelara gatnap okumagy özleriniň maddi mümkinçiliginiň ýokdugyny belleýärler. Uly şäherlerde ýaşaýan käbir garyndaşlarymyzyň öýüne de baryp bilmeýäris. Sebäbi biz Hytaýdan gelen soň bize şüpheli göz bilen seredýärler diýip özüni Türkiş diýip tanıştyran student aýtdy. Ýatlasak, geçen ýylyň dekabrynda Hytaýda dören koronavirusyň dünýä ýaýrap başlamagynyň fonunda Hytaýda okuyan türkmen studentleriniň ýüzlerçesi Türkmenistana dolanyp geldi. Şonda olaryň ýurduň dürli künjegindäki lagerlerde käbiriniň bolsa öýlerinde karantin astynda saklanýandygy aýdylypdy. Halkara guramalarynyň internet azatlygy, tizligi we el ýeterligi boýunça çap edýän ýyllyk hasabatlarynda Türkmenistan ýylyň-ýylyna tanqid edilip, dünýäde iň yaramaz görkezijilere eýe ýurtlaryň hatarynda ýerleşdirilýär.